Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman ogullum, daş-töwerekdäki ýagdaýlardan habarymyz bar. Hasam has-da şu gürrüň Filistiniň üstüne, Beýtul Mukaddesiň üstüne. Elimizden ýol bagly bolanlygy derekli aýratyn bir iş gelibilmändir. Ýöne azyndan az şoňa ökünç edip, gynanyp, daş-töweregimizdäkilere şol täzäki ýagdaýlary düşündirip, ýehudileri tanytmaklyk, yslam hakyky dinine şolara owal näme-näme ýagşylyk edilipdir, ola näme ýamanlyk edilipdir, şolary bildirip, internetiň üstünden, fezaýy mejazyda, hakyky bärde ilatyny ýaşap ýören wagtymyzda, şu biziň her gaýsymyza bir ulakam bir borç, ulakam bir wezipe. Mümkin ulakan zatda näme ýyly onkaý bütin musulmançylykda şu musulmanlaň ýagdaýlaryna doga etmeklik. Iki zada bahylçylyk etmeli däl diýýär. Şonuň üçin iki zada bahylçylyk etseň, özüňe zerer ýetýär. Özüň sogapdan galýarsyň. Biri doga etmeklik, biri-de niýet etmeklik. Allah teberek we taala şu wagt Kuranda bize açyk aýdypdyr. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, kunu ansarallah, Allanyň dininiň kömekçisi boluň diýip. Hudaý Taala agdarjak bolsa, düňderjek bolsa, dolajak bolsa, düzeltjek bolsa, bozjak bolsa her bir zada ygtyýary bar. O näme etjek bolsa, Fealun lima yurid. Emma bu dünýede Hudaý Taala zalym goýupdyr, mazlum goýupdyr, adyl goýupdyr, garyp goýupdyr, baý goýupdyr, fakyr goýupdyr, mätäç goýupdyr, gany goýupdyr, barly goýupdyr, ýokly goýupdyr, her kime Hudaý Taala bir ýagdaý beripdir. We şu ýagdaýlar bilen Allah Taala bizi synap dur, imtihan etýär bizi. Ki baý baýlygy bilen garyplary gözleýärmi ýa gözlänakmy? Garyp garyplygy bilen şo garyp güne şükür etýärmi ýa edenakmy? Zalym zulum edip dur, adyl patyşalar aýa şonuň garşysyna çykýarlarmy ýa çykanaklarmy? Hudaý Taala bize bir ýagdaý beripdir, şo ýagdaýda-da Allah Taala liýebluwekum fima atakum diýipdir. Bizi ýagny şu beren zadymyzda Hudaý Taala synajak diýip dur-da. Her kim özüne berlen zatda şol synag bolýar, imtihan bolýar musulman dogan. Ondan bir ulakan synagdaki bitin musulmançylyga her kim elinden gelýän mygdarça ýüzlenip duran zat näme? Allah Tagalaň dinine kömekçi bolmaklyk. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar baýmyň, garypmyň, sagmyň, sökelmiň, hawa, Şamyň, gedamyň diýmäpdir Hudaý Tagala. Iman getiren adamlar diýipdir. Her kim bolsun. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar kunu ansarallah Allanyň dininiň kömekçisi boluň diýýär Hudaý Tagala. Näme bu zat elinden gelýär? Älem jahana garşy, bütin musulmançylyga, öz ýaşap gelen ýurduňa Öz ýaşap gelen obaňda, öz dogan-gardaşyňda, öz içer maşgalaňda haýsy bir ýagdaýda din-diýanat ösmeli bolsa we din-diýanata ters zat döremeli bolsa, dörän zatlar ters bolup döräpdir oňa garşy çykmaklyga, ösüp-de barahym miwe bermeklige oňa-da kömekçi bolmaklyga Allah Tagala bize näme diýipdi? Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar heleýler erkekler-de diýen zady ýok. Her kim bolsun, iman getiripdirsiň, imanyňa görä, Hudaý Tagalanyň beren zadyna görä synag bar, her kimiň elinden näme gelse, şol mygdar yslamyň hakynda, diniň hakynda, Kuranyň hakynda, şerigatyň hakynda biziň wezipemiz bar. Allah Taala diniň kömekçisi bolmaklyk, her mygdar elinden gelýär. Fezaý mejazy internetiň üstündenmi, hakykyň üstündenmi, malyň bilenmi, janyň bilenmi, ganyň bilenmi, diliň bilenmi, gadamyň bilenmi, Galamyň bilenmi? Haýsy bir ýagdaýda? Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, erkekler, zenanlar, kunu ansarallah, Allanyň dininiň kömekçisi boluň. Kema kala Isa ibn Merýem hemçinaniki Isa Merýemiň ogly aýtdy lil hawarin öz ýaranlaryna, Men ensari ilallah, Allaň ýoluna kim maňa kömekçi boljak diýip aýdanda, kalel hawariýun şonuň ýaranlary aýtdy diýýär, Nahnu ensarullah, biz Allaň dininiň kömekçisi diýdiler diýýär şol. Isa pygamber öz ýaranlaryna, öz daş-töweregindäkilere, Men ensary ilallah, diniň ýolunda kim kömekçi boljak maňa diýende, bir jemaat ki şoňa hawari diýenler, Nahnu ensarullah, ýa Isa ruhullah, biz Allaň dininiň ýolunda saňa kömekçi, mal gerekmi, jan gerekmi, wagt gerekmi, galam gerekmi, gadam gerekmi, ýa Isa ruhullah, näme gerek, bizde näme bar, Nahnu ensarullah, biz Allaň dininiň kömekçisi diýipdir şolar, musulman doganlar. Emma musulmançylyk gynansakda La ilaha illallahu Muhammedur Resulallany düşünmän aýdanlar gerekli. Namaz okaýanda düşünmän okaýanlar gerekli. Kuran okaýanda Kuran düşünmän okaýan gerekli. Näme diýipdi aý özüň ganymat bolsaň halk bilen näme işiň bar diýýär. Halyk maňa saňa aýdypdy halk bilen işiň bolsun diýip. Halkyň halk kim Hudaý Tagalanyň bendeleri. Hadysda sarahaten gelýär ki, Allah Tagalanyň ýaradanlary Allah Tagalanyň oglan-uşagynyň menziletinde diýip. Hudaý Tagala şu ýaradan mahluklary bar ki, hasdan has şoňdan ynsanlar bar, jynlar bar. El halku aýalullah. Allah Tagalanyň şu ýaradanlary eýni Hudaý Tagalanyň Oglan-uşagynyň menziletinde, ýöne bila teşbih, bul Hudaý Tagala oglan-uşaklyk ýok, ýöne şo biz öz zenanamyz bar, gyzymyz bar, oglumyz bar, daş-töweregimizde oglan-uşagymyz bar, şolar nagadar gawy bolýas, şolaň iýmeden, içmeden, geýmeden, ýatmadan, turmadan, atdan, abraýdan, il arasynda, milletden, Kemsizlik etmejek bolup, şo önüp-ösenini gözläp, şoň hor bolmasyny gözläp, şoň hor bolmaslygyny gözläp, ho görseň öňünden öýüni salyp berip, ýene bir zat edip berip, oň barahym gelin bolmadan öňçä, gyzlygyndan şu wagtdan şoň barahym ýaň galyň zatlaryny ýene bir zatlaryny dogrulaşdyryp, nagadar ha şoň yzynda barahymyz ýörtýäs, kösenýäs, Hudaý tebarek we tagalaň pygamberi näme diýýär, El-halku aýalullah diýýär. Şu Allatagalaň hemme ýaradanlary äýni Allatagalanyň oglan-uşagynyň menziletinde diýipdir we aňrybaş Hudaýtagala ýakyn bende kim diýýär, ol bendeleri ki, şu Hudaýtagalanyň ýaradanlaryna, mahluklaryna, şu oglan-uşagynyň hökmünde goýupdyr bizleri bir-birimize şolara ýagşylyk etýän diýipdir musulman doganlar. Onsoň şu taýdan ýani biz Duýgymyz dogrulanmaly, pikir dogrulanmaly. Pikir dogrulanmasa, amal dogrulanmaýar. Amal dogrulanmasa, iman dogrulanmaýar. Iman dogrulansa, amal-da dogrulanýar, pikir-de dogrulanýar, hemme zat-da dogrulanýar musulman doganlar. Oňagan şu günki gün bolup duran ýagdaý gaty bir erbet ýagdaý ýaly. Musulmançylygyň taryhyny okaýaň, Taryhy däbet we islah diýip Mowlana Ebul Hasan Ali Nedewi rahmetullahi aleýh kitap ýazypdyr. Dört jilt özde. Elhamdülillah men şony başdan aýak başardym görä üç okyp çykdym. We şonda musulmançylyk her wagtda astynda galypdyr, üstünde çykypdyr, ýamaşa astyn bolupdyr, ýamaşa üstün bolupdyr. Şu günki gün biz öz musulmançylygymyzda biz asyllygy görüp durus. Ýogsam ýüz ýyl mundan owal, ýüz ýyldan aňyrda Hökümetimiz barmyşdy, hökümeti yslamy, döwleti osmany, aňyrrakda döwleti seljugy, şo suratynda bar musulmançylykda döwletimiz barmyşdyk, bütin älem jahana musulmançylyk at bilen biz hytmat edipdiris, şo ýahudiler şu günki gün şu bir musulmanlaryň gany dökýär, şo ýahudiler bir wagtda biziň öz musulmançylyk hökümetimizde aňrybaş gawulyk bilen, süýjülik bilen ýaşapdy, indi näme bararmyş suratynda Güzeran geçiren adamlar emma bu gün ol hainler, kafirler bu gün suratynda musulmanyň ganyny dökýärler. Ýöne wyždan da bolsa şola şeýtmeliler musulman doganlar. Onuň şu taýdan pikirleň çalyşmaklygy gerek. Duýgulaň çalyşmaklygy gerek. Aý, gün üýtgeýär. Asman üýtgeýär, dag-dere üýtgeýär. Ýer-ýurt üýtgeýär, şu musulman üýtgänok. Şol bir pikir bilen gepleýär. Näme diýip? Gönezligi dogry däl. Gönezlik, süýtlügi gawy, musulmançylyk. Gönezlik dogry däl. E şu ol okan gazan bolýar öňde. Ol okan gazanda hesap etseň. Hamana 60 kilo, 70 kilo süýt diýip. Bir däne malaga, iki däne malaga öz gerek mukdarda şoň içine gönezlik diýip baram ýogurt guýýarlar. Şo ýogurt guýlanda, onuň içine basyrýarlar. On sagat, on iki sagat geçer ýa geçmez, külen öwez bolýar. Başga bir zat bolýar. Depesinde ýag bar gatlak-gatlak bolup, ajap bir ýogurt bolupdyr. Näme üýtgedipdir? Şo gönezlik üýtgedipdir şony. Ýogsam şo süýt şo durşuna dursa bar-a, porsyýadam ýogurt bolman dursun. Musulmanyň gönezligi biziň gönezligimizde gürrüň bar. Biziň gönezligimiz dogry goýanaklar. Ýogsam jymga barýan kän, jamaata barýan kän, metjide barýan kän, namaz okaýan-da az däl nowunda. Kän bar adamlar bar. Emma şo metjide barýanlar, jamaata barýanlar, hüjrä barýanlar, ahunly mollany söhbetdeş bolýanlar şola üýtgänak, şola pygambere meňzänak, şolaň aýallarynyň hijaby dogrulananak, şola günäden el çekenak, gybatdan el çekenak, töhmetden el çekenak. Näme diýip? Gönezlik dogry däl. Gözellik näme? La ilaha illallahu Muhammedur Resulullah düşünmeklik. Namazy düşünip okymaklyk, Kurany düşünip okymaklyk. Şu üç zat musulmanyň gönezligi, şu üç zat jaýyna gelipde seň ýüregiňe jaýlaşdymy, sen günbe-gün musulman dogan parh edip başlaýaň otam. Parh edip başlaýarsyň. Ýa şu taýda inşallah ine biziň uzak gijeler geldi. Wagt goýaly öz musulmançylygymyza. Lä ilähä illallahu Muhammedur Resulullah hakynda men 25 bölek gürrüňim bardyr. Aparatda-da bardyr, ýutubda-da kemçilik bolsa goý diýip aýdaýyn. Gulak asyň şony. Hudaý Tagala bize bir zerre ylym beripdir, düşüneýin şo näme diýipdir size şu Lä ilähä illallahu Muhammedur Resulullah-da biz näme diýipdiris. Namazy düşünip okymaklygyň hakynda 53 bölek men gürrüňim bardyr. Şol ýutubda-da kamyl goý diýip aýdaryn. Aparatdaki kamyl bar, telegramda-da kamyl bar. Şol namazy düşünip okymaklyk. Namazda dukaň, namazy düşünip okymaklyk bir ulakan bir gönezlik, seň pikriňi, ruhuňy, aklyňy, imanyňy, duýgyňy günbe-gün şu goýlandyrýar. We Kurany düşünmeklik bilýäňmi? Kuran düşünmeklik. Ýa korona gelende nagadyr zatlar üýtgedi bilýäňmi? Salamlaşmalar üýtgedi, sepli üýtgedi, talarlar üýtgedi, dans etýärler, tätil etdiler, oýun çykarýarlar, tätil etdiler, çörekhanada sepli üýtgedi. Ha, baryşmaly, gelişmeli üýtgedi. Ha, şoňa meňzeş bar ahym, salamlaşmaly üýtgedi. Näme üýtgetdi? Taýak bilen üýtgetdiler, ýok. Pyçak bilen üýtgetdiler, ýok. Tüfeň bilen üýtgetdiler, ýok. Näme üýtgetdiler? Pikrimiziň üstüne zähmet çekdiler. Duýgymyza şunuň zereri bardygyny düşündirdiler. Bir närsä gözümiň öňünde öldi, onda gördük. Ynandyk, gardaş bir göze görünmän duran zat bar. Şo göze görünmän duran zadyň hakynda habardar bolmasaň öldürip ýaty. Güldürjek däl. Doňduryp ýaty. Çaşyrjak adamy. Näme korona? Indi şol imany ki, Allahy ki bila teşbih görünmeýär, la tudrikul absar, gözler Allany görüp bilmeýär, şo göze görünmeýän Allah jelle jelaluha iman dogurlamaklyk Kuran bilen. Şoňa sataşmaklyga iman dogurlamaklyk Kuran bilen musulman doganlar. Eger şu form bolsa, şonda bar hem adamzady musulman doganlar kän parh geljek. Hudaý Tagala bizden din-diýanete kömek isleýär. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar, in tensurullah eger Allahyň dinine kömekçi bolsaňyz, ýensurkum Allah siziň kömekçiňiz boljak, we ýusebbit akdamakum alyp barýan ýoluňyzda sizi gaýym saklajak diýýär Hudaý Tagala. Haçan? In tensurullah eger meni Allahyň dinine kömekçi bolsaňyz diýipdir. Türkmen aga näme diýýär? Özüň bolsa bolar, halk bilen näme işiň bar? Dünýe ýeke äpberip gidiljek. Hemme kişi bilip dur. Şuň üçin sögüşilýär, oklaşylýar, aýdyşylýar, kep çekilýär, işlenip ýärkäler. Çekiç bilen bellenýär, kerpiç bilen bellenýär, taýak bilen kowalanylýar, çopan aga kowalaýar käwagtlar çolugyny. Wurulýar, ýenjilýär, kep eşidilýär, der dökülýär. Hawa, bil daňylýar, ukudan galynýar, miriz-de bolsa, hassa bolsa, dawa-dermansy gitýär. Nämeden çilim? Şu äpberip giljek dünýeden çilim bar ahym, şu suratynda. Musulman şu günki gün adyndan, abraýyndan, ukusyndan, ýadawlygyndan haýsy bir zady geçmäne taýýar, emma ol ebedi jenneti kewde bar, Allatagalanyň rezaýaty oňa gezek galsa, aý, näme işiň bar-eý? Halk men näme üçin gulak asýarlar meger? Gulak asýar men näme üçin? Gulak assa gulak asyn, gulak asmasa gulak asmasyn. Pygamberimiz Ebu Jähl gulak asmaýar diýip aýtman durmapdyr. Otbe gulak asmaýar diýip aýtman durmapdyr. Onda şu taýda inşallah taala himmet edeýliň. Hawa, din diýanata elimizden gelýän kömegi edeýliň. Habar düşer palan kimse ötdi diýip, şu biziň hakymyzda aýdyljak-da. Çyrasy söndi diýip, güni batdy diýip. Bu dünýäni goýup ahyrete gitdi diýip, Allah rahmet etsin diýip dargarlar, dargajaklar bir gün. Hemmesi galjak. Agaç ata mindirseler, şu Salajany aýtýar. Biz-de bir gün şoňa saljaklar, mindirjekler. Agaç ata mindirseler, gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra indirseler niçik geçer halyň seniň? Bu kafirlaryň hakynda doga edeýliň. Ýa Allah, hedaýet dogasyny edeýliň. Laýygy hedaýetlem ýa Rabbi ile düýp dürşe bilen üz diýip doga edeýliň. Inşallah, umyt bar Hudaý Tagala ýamaşadan musulmançylygyň üstünligini bize kök etsin diýeliň. Bize köp etsin ýamaşa. Inşallah Taala himmet edeýin. Allah Taala bize towfik bersin.